Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyen musulman braderler, mehmany muazzezler, uzak we ýakyndan ihlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam siraty Resulullah sallallahu aleýhi we selleme eşitmeklik üçin ihlas bilen teşrif getiren Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mutadaýyn musulman byradarlar! Allah Taala her ferdi fertleriňiziň ihlaslaryňyzy öz dergahynda kabul u manzur aýlandyryp, silsile be silsile, kadam be kadam öz mahbub paýgumberimiz Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellemiň Syraty taýýyba we tarykaýy hasanalaryna taby bolup, eşidip, öz zindegimizi şoňa mutabyk aýlandyryp, dünýä we ahyretde muwaffak u sarfaraz u kamýap bolmaklygy Allah Taala hemmelerimize nasyp etsin. Aziz kowumlar, kablan eşitdiňiz ki, Perwerdigary alem, Rabbul arzy we samawat, Halyky kainat, Maliki lem ýezel, Siz u bizleri ýokdan bar eden, tamamy kainatny adamdan wujuda getiren Gudratly Perwerdigarymyz öz söwer pygamberini öz arşyna mehmandarlyga dawat berdi. We Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam we Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselam Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki wezirlerini, bularyny dawatçy we namaýanda edip we bularyň ýanynda hazaraha perişdelerini istikbal üçin, äzaz we ikram üçin iberdi. Bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hane-i Kaaba, Harem-i Şerif, Ummi Hani radıyallahu taala anhunyň öýlerinden alyp gitdiler. Beýtül Mukaddesga we Beýtül Mukaddesden asmany awwal bil ahira ýetdilenji asmana alyp bardylar. We ýedilenji asmandan ýokary Beýtül Mamura alyp bardylar. We Beýtül Mamurdan Sidratul Muntaha diýen Hazreti Jibril salatu wessalamyň mantykasy, Hazreti Jibril salatu wessalamyň merkezi defteri, bir ketdeken daragt, Ki o ýere Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi alyp bardylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar ki, bir ketdeken daragt gördüm. Ki bul daragtyň ketdeligi şul andaza bar eken ki 100 ýyllap bir sawarynyň özi ýörüse, Munuň intihasyna ýetip bilmeýär, Subhanallah diýen bu awazy bilen. We bul daragtyň ýapraklary piliň gulagy şekilde ekeni. We munuň miweleri makamy Hajaryň maýdajyk hurmalary şekilde ekeni. Wagty ki Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam meni öz mantykasyna, öz defterine, öz serhedi jaýyna alyp bardy we görkezdi ki, Ýa Resulallah, mana bul meniň defterim bolýar, bul meniň merkezi jaýym bolýar. Men şu ýerde wezipe enjam berýän. Allah Taalanyň her fermany bolsa, maňa şu ýerde sadyr bolýar. Men soň şu ýerden icraat etmäni başlaýaryn diýip, Subhanallah diýen bu awazy bilen. We Sidratul Muntahada Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, gördüm ki, Her ýapragynda, her şahalarynda, her çybyklarynda perişdeler sallanyşyp durdylar. Şul andaza perişdeler känti ki olaryň tedadyny Allah Taaladan başga hiç kim bilmeýär subhanallah diýip awazy. Bularyň hemmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge hoş geldiňiz aýdyp, Pygamberlerimiziň istikbalyna, Pygamberlerimiziň mübarek didarlaryny görmeklik üçin şol daragtyň daşyna üýşendiler diýip subhanallah diýip awazy. Soň Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy. Şo ýerde aýtdylar ki, meniň mehmanhanama geldiňiz. Meniň howlyma, meniň jaýyma geldiňiz. Men bu çakaça siziň ýanyňyza barýon pillasynda. Ka pillasynda bir sahabaňyzyň suratynda barýortym. Ka pillasynda bir guş suratynda barýortym. Ka pillasynda ýene bir howpsurat şekilde barýortym. Amma Bu ýerde men size ikilenji mertebede öz şeklu suratymy ki Allah tebarek we taala meni şol şeklu suratda ýaradan şony size görkezjek diýip subhanallah diýip awazy. Hazreti Jibril salatu vesselam perişdeleriň serdary bolýar. Perişdelere Allah tebarek we taala şunçalyk istedat, kudrat we salahiýet beren ki olar özlerini haýsy şekile öwürseler öwrüp bilýär subhanallah diýen awazy bilen. Jismun nuriyun yeteşekkelu bi eşkalin muhtalifatin la yudekkeru we la yuannesu. Perişdeler bir nurdan gurşalan nurani jisim bolmaly. We olar her şekile öwrüleýin diýse öwrülip bilýär, kimiň şekiline öwrüleýin diýse. Ýeteşekkelu bi eşkalin muhtalifatin. Olarda muzakker we muannes, ýagny erkek we aýal ýok. Olaryň hemmesi bir meňzeş, olarda erkek we aýalyň esbab we alatlary ýok. Olar iýmeklik we içmeklikden päk. Olar uklamaklykdan päk. Olar ýadamýar. Olar Allah tebarek we taalanyň ybadatyndan bir göz açyp ýumar mukdaryça gafyl bolmaýar. Olardan günä serzet bolmaýar. Olar Allah taalanyň bir behterin mahluky, Maddaýy haýr-u haýr, olarda hiç bir maddaýy şer ýok. Şol jähetden Allah tebarek we taala olaryň her kaýsyna bir şekl-u surat beren, amma şol öz asly şeklinden başga şekilge olarynyň özi öwrülip bilýär, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam şol mantykada öz asly şeklinde we asly suratynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge onuň özi namudar boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Jibril salatu wesselamy öz asly şekl suratynda gördi. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Betahkyk gördi. Hazreti Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Jibril salatu wesselamy ikilenji mertebede, bir mertebe makamy Abtahda, ýeriň ýüzünde, Harem-i Şerifde görüpdi we ikilenji mertebede Hazreti Jibril salatu wessalam öz mantykasynda, öz defterinde, öz serhedinde, öz mübarek şekl suratyny Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge görkezdi. Ve lekad ra'ahu nezleten uhra inde sidratil muntaha. Sidratil muntaha diýen daragtyň ýanynda şol jaýda Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselamy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem asly şekli suratynda gördüler subhanallah diýen awazy bilen. Olaryň asly şekli suraty köp ketdeken, köp bir haýbatly, köp bir howpsurat. Allah Taala öz kudraty kamilesi bilen olaryny nihaýat ketdeken, haýbatnak suratda peýda eden. Bilahira, soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi Sidratul Muntahadan ýokary Gidenden soň, Hazreti Jibril salatu wessalam Sedretil Muntahadan aňry ötmeklige ijaza ýokdy. Şol daragtyň intihasynaça bularyň serhedidi. Ondan ýokary ötmäne ijaza ýokdy. Amma Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň berekedinden şu gün agşam ijaza berdi. Sen. Meniň mahbub pygamberime, mehmany muazzezime jennetge saýahat bergeniň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hazreti Jibril salatu we salam jennete gezdirdiler. Şu gün akşam jennete saýahat berdiler. Wa jennete saýahat berenden soň Jahannemiň perişdesi ki oňa Malik diýerdi, ki onuň ketdeken reis we emiri bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň istikbalyna we mulakatyna geldi we bularyň dawaty bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Jähennemge hem syýahat berildi. Amma her ýere ki barsa jähennemiň otlary öçýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we selleme gülzar bolýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem jennete barjak ummatlaryň jaýlaryny jennetde gördüler we jähenneme barjak ummatlaryň jaýlaryny jähennemde gördüler we jähennemde anwa we aksam azaplar berlip ýatan ummatlaryny gördüler. Onuň tefsili inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan bolar. Bil ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge jennetge syýahat berildi, jähennemge syýahat berildi. Soň Sidretil Muntahasynyň ýokarsyna, daragtyň ujuna çykaryldy. Iz ýagşa sidrata ma ýagşa. Soň Sidretil Muntahany Allah tebarek we taalanyň kudraty kamylasy bilen bir nur gelip çolap aldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, bir kysym reňler gözüme görnüp galdy. Ki şu rakam bir howpsurat reňlerdi. Ol reňleri men ömrümde görmäpdim. We men onuň nämeligini bilmedim. Şu rakam reňler Sedretil Muntaha diýen daragtyň daşyny çorap alyp galdy. We Allah tebarek we taalanyň nury Sedretil Muntahany ýapdy. Soň Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdy ki, Ýa Resulallah, meniň ahyry serhadym, mantykam şu ýerde, şu ýerden ala men girip bilmiýoryn. Indi siziň derejäňiz, siziň makam-u mertebäňiz meniňkiden hem göre belent. Men şu ýerde galmaly, siz mundan ýokary özüňiz gitmeli diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Rowaýatlarda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Jibrail dostum, şöra çenli meni bile alyp geldiň. Indi mundan ýokary meni ýeki berjekmi? Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kalbynda Allah tebarek we taalanyň bir kudratu, aýatu, alamatu, nyşanalarynyň heýbeti bardy. Şol jihetden haly ýörtüler ki, ondan ýokary hem ýeke gitmese, hem diwany bilen, dosty bilen, rafyky bilen bile gitse. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Jibril salatu wesselamyň elinden tutup, ýör bile gideli diýip bir tartdylar. Tartan pillasynda 500 ýyllyk ýokary çykardylar diýär. Hazreti Jibril salatu wesselam gorkup guş ýanjak bolup kiçelip galdy. Aýtdy ki, ýa Resulallah mundan ýokary maňa alyp barmaň. Eger ýek sary muny bar tartaram, furugy tejella bisuzat param. Subhanallah. Mundan ýokary eger bir perçe mukdar eger ýokary alyp gidasaňyz, Allah Taalanyň kudrat we tejellasyndan ýaňa men köýüp kül bolup galaryn ýa Resulallah. Meniň makamym haddim şora çenli diýdi. Mundan ýokary maňa gitmäne ijaza ýok diýdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Perwerdigarymyzyň kudraty kamylasy bilen bir nurdan Nur ýanak ýalkym urup ýalpyldap duran bir düşek geldi. Bir farş geldi ki onuň adyna Rafraf diýerdi. Wa onuň özi gök ýüpekden gurşalandy, reňi gökdi, özi maddasy ýüpekdi, onuň nuraniýeti köp ýagtylykdy. We bul düşegiň özi Gelip şol Sedretil Muntahanyň ýokarsynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň baran mantykasynda gelip durdy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ferman berildi ki, indi siz izzet we ihtiram bilen siz şul düşegiň üstüne münmeli. Mundan ýokary Allah Teala öz kudraty kamilesi bilen sizi ýokary alyp gitmeli. Indi Jibrailem baryp bilmeýär, Mikailem baryp bilmeýär, Israfilem baryp bilmeýär, Ezrailem baryp bilmeýär. Hiç bir ferişde baryp bilmeýär. Şol makama sizi ýetirmeli diýip subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazdan aýdyň subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme ýaňky düşegiň özi Allah Taalanyň kudraty kamylysy bilen göterip alyp gitdi. Köp tiz raftardy. Göz açyp ýumar mukdaryça Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Sariful Aklam diýen bir mantyka ýetişdirdi. O ýerde Lawh-i Mahfuz bardy. Perişdeler takdyrlary ýazýardylar. Perişdeler Allah tebarek we taalanyň umurlary ki, Allah Taalanyň fermany ki, gije we gündiz mahluklarynyň üstüne ýere, kainata sadyr bolup otyr. Perişdeler ony ýazýardylar u Sidretul Muntahaga intikal berýärdi. Sidretul Muntahadan Hazreti Jibril salatu vesselam ony öz defterinde teslim alyp, asmanlarga we ýerlerge, perişdelerge, muazzez perişdelerge tatbik berýärdi. Subhanallah diýiň. Ol makama makamy Sariful Aklam diýýär. Lawhul Mahfuzyň depderi ki o ýerde Allah Taalanyň mahsus perişdeleri ki takdyr ýazýarlar we umury kainatnyň tagyr tebdilatlaryny ýazýarlar. Allah Taalanyň fermanyny ýazyp, ony mektup suratynda Hazreti Jibril salatu wesselama Sidretul Muntahaga iberýär. Sidretul Muntahadan Hazreti Jibril salatu wesselam aşaky wezipedar perişdelerge iberýär. Allah Taalanyň nizamy Perwerdigarymyzyň bu kainatyň tertibat we tenzimaty 100% fisat kamal. Dünýäde hiç bir abar kudret padişanyň intizamy, nazm we nasky Allah tebarek we taalanyň intizamynyň mukabylasyna onuň özi hiç bir karger bolup bilmeýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, perişdeleriň galamlarynyň şakyrdysyny eşitdim diýär. Perişdeler bularyň öz Allah Taalanyň fermanlaryny, takdyr ilahilerini ýazmaklyga bularyň özi masruf eken diýär. We soň Sariful Aklamdan ýokary ötenden soň hijabatlar geldi diýär. Nurdan hijaplar we perdeler bardy. Takryban 70 müň nurani hijapdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýokary ötdüler. Subhanallah diýip awaz edip. We soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özi Thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna Allah Taala tarapdan her kança ýokary bardy ferman gelýärdi ki udunu ileýýa udunu ileýýa maňa ýakynrak gelginiň ýakynrak gelginiň ýakynrak gelginiň kança iki ýokary süýşse şonça Allah Taala tarapdan ýakynrak gelginiň ýakynrak gelginiň ýakynrak gelginiň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hitap gelýärdi subhanallah diýip awazy bilen. Bil-ahyra Allah Taalanyň fermanyna mutabyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi şol farşy mübarekiň özi göterip alyp baryberdi. Alyp baryberdi. Bil-ahyra Allah Taalanyň arşy mübarekine alyp bardy subhanallah diýiň awazy bilen. Belent awaz bilen aýdyň subhanallah diýip. We soň ýene Allah Taaladan ferman geldi. Udnu ileýe ýa habibi. Eý meniň dostum, maňa ýakynrak gelginiň, ýakynrak süýşginiň. Ortamyzda bu gün wasyta ýok. Ortamyzda bu gün zamanet ýok. Ortamyzda bu gün hijab we perde ýok. Seni ýakyndan öz didarymy saňa nesip edip, öz razymy saňa aýtjak diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayni aw adna. Allah Taala aýtýar, men öz mahbub pygamberimi özüme iki ýaý mukdaryça golaý etdim, iki gez, iki gez golaý etdim. Aw adna, ýa ondan hem ýakynrak süýşürdim diýýär, subhanallah diýip awazy. Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala öz ýanyna, öz ýakynyna alyp geldi. Rowaýatlarda gelýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar, Wagty ki şol mukdaryça golaý öz Perwerdigarymyň ýanyna bardym. Fes meniň özüm faraaytun nural azama. Faraaytun nural azama. Fes meniň özüm bir ketdeken nury gördüm diýip subhanallah diýip awazy bilen. Ýani öz Perwerdigarymy gördüm diýip subhanallah diýip awazy bilen. Allah Taala. Jemhury ulamalar, jemhury muhakkykynlar we olarynyň özi şuňa tahkyk we tasdyk we sabyt edenler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek gözleri bilen we kalplary bilen Allah Taalanyň kudraty kamilesi bilen we Allah tebarek we Taalanyň mübarek we mukaddes didaryny Miraç gijesinde gördüler diýip subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki Allah tebarek we Taalanyň mukaddes we mutahhar bila keýf didaryny ki onuň özi gerçi bul dünýewi gözler bilen görmeklik gaýry mümkin. La tudrikuhul absar we huwa yudrikul absar. Hiç bir göz ony görüp bilmeýär. Amma biziň pygamberimize Allah Taalanyň özi ýedi gat asmandan ýokary Sidratul Muntahadan ýokary, Arşy Mualla galyp barandan soň, gözlerine şu rakam bir takwiýe we kuwwat nesip etdi, kalplaryna şu rakam bir kuwwat we takwiýe nesip etdi ki, öz Perwerdigaryny baýyn hama nuraniýeti, baýyn hama kudraty kamylasy bilen we haýbatleri bilen Allah tebarek we taalany gördüler, subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, "Faharartu sajida." Bes men öz Perwerdigarymyň mübarek didaryny görüp diýär, seždä ýykyldym diýär, subhanallah diýip aýtdy. Seždä ýykyldym diýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem seždä ýykyldylar we Allah tebarek we taalanyň haýbetinden ýaňa Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bihuş boldular. Soň Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge ezaz we ikram edip, Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge tesella berip, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Allah Taalanyň kudraty kamilesi bilen ýene özlerine geldi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar ki, meniň ýüregime ilham boldy. Ýene bir rowaýatda gelýär ki, Hazreti Jibrail salatu wessalam Sidratul Muntahadan ýokary gitjek pillasynda meşwere beripdiler ki, Bargahy Rabbul Izzete baryp, öz Perwerdigaryňyz bilen mulakat etseňiz, öz Perwerdigaryňyzga hazynasynda ýok tohfalardan birnäçe tohfa piş ediň diýip, subhanallah diýip owazy beren. Wa Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kalplaryna ilham boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özüne gelenden soň, seždeden ýokary galandan soň aýtdylar ki, At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Subhanallah diýip awazy bilen. Manasy şul bolýar, ýa Allah! Ýa Allah! Meni öz ýanyňa dawat berdiň. Maňa izzet we ehtiram etdiň. Ýedi asmanlardan ýokary, Sidratul Muntahadan ýokary, jennetlerden ýokary, Sariful Aklamdan ýokary, Lawhil Mahfuzdan ýokary, öz arşyň üstüne meni getirip, özüňe iki gez mykdaryça meni karyp etdiň. Ýa Allah, Seniň bul eden äzaz-u ikramyňa, bul beren nimetleriň mukabalasyna, Saňa berere maňa mende hiç bir tuhfa ýok. Amma syrf üç tuhfa getirdim ki Seniň hazynaňda ol tuhfalar ýok diý subhanallah diň bawazy. At-tahiyyatu lillahi. Ýa Allah, üç zat getirdim Hudaýa. Bul meniň ajiz, naçiz tohfamy özüň kabul etgin. Sende bul tohfanyň özi, seniň şanyňda munuň özi ýok. Muny sen bendäňe berin u bes, özüň al galanda muny. Ol üçüsi näme mutawajjih bolan? At-tahiyyatu zabani ibadatlar subhanallah diýip awazy bilen. At-tahiyyat Zabany ybadatlar, tesbihu tahlil, zikru azkar, La ilaha illallah, Subhanallah, Allahu ekber, Estagfirullah, Elhamdülillah, La havle ve la kuvvete illa billah, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Zabany ibadatlar, muny Allah Teala bendesine berlen Allah Teala ibadatdan pak, Subhanallah diýip awazy beren. Hudaýa, şu zybany ybadatlary saňa tohfa getirdim diýdi. Subhanallah diýip owaz edip. Dostuňka barsaň tohfa etmeli bolýar. We soň was-salawatu Ya Allah, meniň ikilenji getiren tohfam şol ki bedeni ybadatlary ki onuň ra'synda namaz bar. Jany we bedeni ybadatlary saňa getirdim diýdi. Subhanallah diýip. Sen bu ybadatdan hem päk diýdi. Subhanallah diýip owaz edip. Allah Taala ibadatdan päk. Allah Taala zabandan ibadet etmiyor. Allah Taala bedeninden ibadet etmiyor. Allah Taala zabandan päk. Allah Taala bedenden päk. Allah Taala ibadetten päk. Allahymyz ma'budy berhak we ibadaty bendesine beren subhanallah diýen awazy bilen. We tayyibat. Ya Allah Mali ibadatlary saňa getirdim diýdi, zekat, uşur, sadakaty nafila we infak fi sebilillah, mali ibadatlary Hudaýa saňa getirdim, seniň özüň mali ibadatdan hem päk diýdi, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Mana şu üç tohfany saňa getirdim, başga ha men bir bende ajyzyň, meniň Getirere tohfam hem ýok we seniň hazynaňda we dergahyňda kemligem ýok diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul elten tohfasyny kabul etdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Kabul etdi. Aziz kowumlar, Allah taala bendeden zabany ibadat, Jany ybadat, maly ybadat şul üç tohfany dilýär. Siz bizlerden hem şul üç zady dilýär. Başga tamamy hazynalary, tamamy hajaty zaruriyetleri Allah Taala bizlerge öz hazanay gaýbyndan nesip etýär. Bendesinden sırf üç zat talap etýär. Subhanallah diýin bawal. Bendem zybanyňdan maňa ibadet etgini Meni ýatlap ýörgün. Janyň bilen maňa ibadet etginiň bäş wagt namaz günde. Bir ýylda bir aý roza, başga nefli namazlar okysaň, ol seniň öz hoşuň, ihtiýaryň sawap berer, ejir berer. Bedeni ibadatlar. Wa maly ibadatlar zekat uşur malyňdan maňlaýyňy derledip tapan halal rysky rozyňdan ki ony men saňa ata etýär. Ondan maňa ibadet etginiň şol üç ibadaty men senden bilýän we onuň mukabylasynda men saňa üç ketde ketde nimet bererin diýip subhanallah diýip baba. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secde etdiler. We Allah Teala'ga öz elten tohfasyny piş etdiler. Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge salam berdi subhanallah diýiň awazy bilen. Allah Taala aýtdy ki Assalamu aleyke eyyuhan nabiyyu. Hoş gelipsiň ey meniň peygamberim. Meniň salamatlyklarym bolsun seniň üstüňe diý subhanallah diýiň awazy bilen. Allah Taala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge salam berdi. We aýtdy ki, Assalamu aleýke eýýuhan nebiyyu we rahmetullahi we berekatuhu. Eý meniň mahbub pygamberim, üç tohfa getiripsiň. Üç tohfaňy hem men kabul we manzur etdim. We bul tohfalaryň mukabylasyna men saňa hem üç ketde-ketde tohfa berdim diýip subhanallah diýip awazy berdi. Birega şol ki Assalamu aleýka, meniň salamatlygym bolsun seniň üstüňe. Eýýuhan nebiyyu, eý meniň barhak pygamberim, we rahmetullahi, we Allanyň rahmetleri seniň üstüňe bolsun, we berekatuhu, we Allah Taalanyň bereketleri seniň üstüňe bolsun diýip subhanallah diýip awazy berdi. Indi şu ýerde mutawajjih boluň. Ulama-i kiramlar nükte beýan etdirler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç tohfa alyp bardy. Onuň mukabylasynda Allah Taala ketde-ketde üç tohfa berdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, Hudaýa zabany ibadatlar sana getirdim diýdi. Allah Taala aýtdy, onda meniň salamatlygym seniň üstüňe bolsun diýdi. Şol jihetden muhakkikinler, ulama-i kiramlar, danişmendi islamylarynyň özi aýdypdyr ki, her kimiň özi bedeni sihat-u salamat bolsun, her bir muşkulatlarda Hudaý Taala oňa salamatlyk nesip etsin diýse, ol zabany bilen hemişe Allany ýatlap ýörsün diýipdir. Subhanallah diýiň bu awazy. Her kimi ki, Ya Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Estağfirullah, La ilahe illallah, La havle ve la kuvvete illa billah, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, tesbihatlar bilen Hudaý Taalany ýatlap ýörüse, Allah Taala her bir kyn günler üstüne gelen pillasynda oňa salamatlyk nesip eder diýipdir. Subhanallah. Inkylaplardan salamatlyk nesip eder. Atyşyklardan salamatlyk nesip eder. Afatlardan salamatlyk nesip eder. Musybatlardan salamatlyk nesip eder. Merezlerden salamatlyk nesip eder. Tamamy muşkulatlardan salamatlyk nesip eder. Her kimi ki Hudany ýatlap ýörse, tesbihu tahlilini aýdyp ýörse. Subhanallah diýiň baba. Ikilenjisi. Wa rahmatullah. Allah Taalanyň rahmeti seniň üstüňe bolsun diýdi. Mundan malum bolýar ki, her kimi ki Hudaý Taalanyň rahmeti meniň üstüme ýagsyn. Allah Taalanyň rahmeti meniň güzeranyma ýagsyn. Allah Taalanyň rahmeti meniň awlatlarymyň üstüne ýagsyn. Hudanyň rahmeti meniň hyrmanyma ýagsyn. Hudanyň rahmeti meniň dükanyma ýagsyn. Hudanyň rahmeti meniň deýkançylygyma ýagsyn diýse, ol adamga zerur ki Allah Taalanyň ibadatyny enjam bersin, namaz okysyn. Subhanallah. Namaz bilen rahmet ýagmaly. Her kim ki namaz okyman şala meşgul bolsa, namaz okyman dükanda gürrüň kakyp ýatsa, namaz okyman onuň özi dünýewi işlerine masruf bolsa, Hudaý Taala rahmetden mahrum etmeli. Allah nejat bersin, amin diýin. Her kime Hudanyň rahmeti gerek bolsa, aýdyň awazy belent näme etmeli? Namaz okymaly. Namaz ki okymadyňmy güzeranyň bereketden mahrum, rahmetden mahrum, malyň rahmetden mahrum, dükanyň rahmetden mahrum, awladyň rahmetden mahrum. Allah Taalanyň rahmeti ki bolmadymy, seniň dünýä we ahyratyň berbatsyň. Allah Taala nejat bersin. Amin diýin. Üçlenji mutawajjih boluň. Wa barakatuhu. Peygamberimiz aýtdy ki, Wa tayyibat. Men Maly ybadatlary getirdim Hudaýa saňa diýdi. Allah Taala aýtdy ki, maly ybadatlaryň getiren bolsaň, men saňa onuň mukabelasynda berekat berdim diýdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Mundan malum bolýar ki, her kim malynda bereket bolsun diýse, dükanynda bereket bolsun, karobarynda bereket bolsun, dehkançylygymda bereket bolsun, Galla dänämde bereket bolsun, Awlatlarymda bereket bolsun, Ammar diwalymda bereket bolsun, Mal-u döwletimde bereket bolsun, Işlerimde wezipamda bereket bolsun, Kar-u barymda bereket bolsun diýse, ol adam zekat bermeli, ol adam uşur bermeli, ol adam sadaka-i nafile bermeli, ol adam Hudaga maly ybadat enjam bermeli. Subhanallah diýiň babalar. Bu gün bizler bereketi öz hazynasyndan aktarman, bereket ýok ýerden bereket aktarýarys. Uşruň ýarymyny bereli, ýarym ammar diwalda galsa bereketli bolar. Kemelmez malymyz köpräk bolar. Zekatyň ýarym ýarasyny bersek, başgasyny alyp galsak bereketli bolar diýes malymyz diýes. Sadaka bermesek malymyz bereketli bolar, sadaka bersek tozy gider, ýogalyp gider, istinabut bolup gider, ýitip gider. Halanki Allah Taala ki bereket aktarsaň sadakadan aktar. Bereket aktarsaň zekatdan aktar. Bereket aktarsaň uşurdan aktar. Sen maňlaýyňy derledip, gije gündiz derbeder hak basar bolup, gündizler güne keýip, gijeler ukudan galyp zahmet edip mal tapdyň. Sen halyňsyn ki malyň bereketli bolsun diýip. Allah Taala ki eger malyň berekedini halasaň, Allaha seniň özüň maly ibadat ýani zekat uşur. Sadakatu haýrat bergin diýip subhanallah diýip awazy. We Allah Taala wada etýär ki men malyňa bereket berin diýip we berekatuhu. Köp bela bereket berin diýip. Şol jihatdan aziz kowumlar bereketi jaýyndan agtarmaly. Her kim ki bereketi öz jaýyndan agtarmasa, her kimiň mutawajjih boluň. Sowda satyk gerek bolsa bazardan agtarmaly bolýar. Bir adam sowda satyk bar jeňňelden alan ýa-da jeňňelden sowda satyk tapylmaýar. Selin aljak bolsa, odun jemlejek bolsa jeňňele barmaly. Seliniň özi ýandan özi bazardan tapylmaýar. Her zadyň özüniň merkezi bar, jaýy bar. Şonuň şekili bizler bereket aktarýarys, haýyr aktarýarys. Malymyz, tijaretimiz, dehkançylygymyz bereketli bolsun diýip, Allah Taala onuň hazynasyny aýdyp goýdy ki, bereket aktarsaň sadakadan aktar diýip, subhanallah diýip. Bereket aktarsaň zekat we uşurdan aktar. Malyňy zekat bilen uşurdan halas et. Malyňda Hudanyň hakyny goýma. Malyňdan ýetim we ýesirlere hak çyk. Malyňdan mesjid we medreselere hak çyk. Malyňdan biwe biçarelere hak çyk. Malyňdan Huda we peýgambere hak çykdyryň, seniň malyň bereketli bolar diýip subhanallah diýip. Eger bermeseň menem bermerin. Sen sadakany bend etseň men bereketi bend ederim diýip Allah Taala aýtdy. Eli kör bend etseň. Hany seni gynanýarmyň ýa meni gynanýarmyň? Allah Taala. Hemmelerimize şol üç tuhfany Allah Tagalaga berip, Allah Tagaladan üç tane ketde-ketde nemetler hasyl etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. We başga hem Pygamber sallallahu aleyhi we sellemle Allah Tagalanyň ortasynda bir azrak guftugular boldy. Bir azrak mulakatlar boldy. Bir azrak has gürrüňler aýdyldy. We hali Allah Taala bilen pygamberlerimiz mulakat edip, duşup, tefsili gürrüň we beýan edip duran wakysy huzurlaryňyzda beýan bolup durdy. Mutaassifana wagt halas boldy. Inşallah galan wakyalaryny aýanda mejlisde ba tefsil silsilewar beýan ederis. Allah Taala hemme.